Bu yer Yaponiýanyň Shikoku adasyndaky Nagaro adly oýunjak obasy. Ilat sany müňlerden ýüzleri we ýüzden sanaýmaly ilat sany galanyny owanyň ýaşaýçysy Ayano owadan giden adamlaryň goňşularynyň ýerini matadan ýasalan içi saman otlaryndan doldurulan bir adamyň boýuna barabar oýunjak kuklalar bilen doldurup başlady. İlkinji oýunjagyny 2003-nji ýylda ýasapdyr. Şu güneçenli ýasan oýunjaklarynyň sany 500-den geçdi. Olaryň arasynda mellekde ekinçi ýa-daýhanlar, awtobus duralgysynda ýolagçy, okuw synplarynda okuwçy. Bularyň hemmeti hakyky ýaşap giden adamlardan ilham alanyp ýasalýar. Olaryň geýýän köni eşiklerini giydirýär we bir wagtky durýan ýerlerine taşlaýar. Siziň bu owa barada pikirleriňiz nähilli? Tesvirlerde ýazyp geçin.